Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaq, Bakı tarap yurdumuzdaky çädelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşimde başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň owasyna toplumyna gödegçilik edýän ornmatyrynyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamalaryny amala aşyrmak, aty watanymyzyň garaşdygynyň şanly senesi münasibetli geçiriljek dawallara taýýarlyk görmek, mewsimleýin owakyjylyk işlerini guramaçylykly geçirmek boýunça durmuşa geçirilýän toplumlaryň şäherler aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim muqaddis garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlygyň şäherlerini, wilaýatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, buğday ekişini ýokary hili we guramaçylykly geçirmek, hemde paýta ýygymyna girişmäge görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl üçin meýilleşdirilen işler şanly tenem nasibetli ulanmaga beriljek diýskalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy, şonuň ýaly Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, geljek ýylyň hasylynyň düýbüniň tutulýan günlerini buğday ekişiniň agrotehnik mehsulatlara laýyklykda we ýokary hili geçirilmeginiň zerurdygyna üns çekdi. Şunda teňkelerin we beýleki gurallaryň ekişde dol güýjüne iş edilmegi, kärenişleriň ýokary hili tokumlar bilen üpçünçiligi bir gödekçilikde saklanmalylar. Döwlet başçylarymyz bular barada aýtmak bilen 8 sentýabrda paýta ýygymyna başlamak, ýetişdirilen hasyly gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak üçin ähli zerur şertleri görmek, paýtany kombaynlaryň kömegi bilen ýygnap almak üçin owaçylaryň ýapragyny düşürmek işlerini talaby laýyk geçirmek barada anyk tawşyklar berdi. Şol bir wagtyň özünde wilaýatda güýlük yer almadan göýük we beýleki owakjylyk ekinlerinden ýokary hasyl almak üçin iýdek işleri talaby laýyk ýola goýmalylar. Hormat prezidentime de yurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli wilaýatda açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençlik maksatly diýskalardaky gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem wilaýatdan Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine gatnaşjak wekilleriň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylaryny babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Balkan wilaýatynyň häkimi Atakalliýew wilaýatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, aýratynda mewsimlerin owakyjylyk işleriniň barşy, buğday ekişini belirlenen möhletlerde we ýokary hili tamamlamak ornuny edilýän tagallarlar şol bir wagtyň özünde paýta ýygymyna görülýän ähli taraplaryň taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Häzir ýygym mewsimine iş ediljek kombaynlar, paýta daşamakda ulanjak teňkeler, paýta rasalaýjy kärhanalar we kabul ediş garmanhanalary dolu taýýar edildi. Şeýlekem häkim wilaýatyň güýlük ganç şondur ekilen meýdanlaryna alınıp barýan iýdek işleri hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysadydan ýüzsürmegiň maksatnamasyna we o milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleri üstünlikli durumşa geçirmek, şanly tenem nasibetli gurulyp ulanmaga beriljek diýskalaryň taýýarlyk ýagdaý barada hatabat berdi. Hatabatyň barşynda şonuň ýaly ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk işler barada maglumatlar berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilaýatda şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyk işleriň derejesine, güýlük buğday ekişiniň belirlenen agrotehnik mehsullatlerde we ýokary hili geçirilmegine, şol bir wagtyň özünde paýta ýygymyna guramaçylykly girişilmegine möhüm ähmiýet bermegi tapşyrdy. Şunun bilen baglykda güýlük buğday ekişini agrotehnik kadra laýyklykda alyp barmak maksady bilen owakyjylyk teňkelerini dol güýjüne iş edilmegi, gallaçy kärenişleriň zerur ýokary hili tokumlar we teňkeler bilen üpçün edilmegi möhüm talap bolup durýar. Bu işler bilen bir hatarda paýta ýygymyna taýýarlyk meselelerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Güýlük yer alma, göýük we beýleki owakyjylyk ekinlerine edilýän iýdek işleri agrotehnik kadrara dolu laýyk gelmeliler. Döwlet başçylarymyz ekin meýdanlaryna alınıp barýan işler bilen bir hatarda wilaýaty durmuş ykdysadydan ösdürmek, o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri berja etmek bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Hemde bu wagtda häkime birnäçe anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk nasibetli meýilleşdirilen ähli şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmeligine üns çekip, halk maslahatynyň taryhy mejlisine görülýän taýýarlyk işlerine ýören jogapkärçilikli we hemme taraply esasda çemeleşilmeligini bellädi we bu wagtda degişli görkezmeler berdi.
Soňra Daşoğul vilayatynyň häkimi Nazar Muradov şu günleri vilayatda alınıp barýan mögümlerin obagçylyk işläriniň depkini, buğday ekişine ulanýan obagçylyk teňkalarynyň we beýlik gurallaryň taýyşly işini üpçün etmek, şol wagtyň özünde paýta ýygymyna hemde şanly garaşdyrlygymyň 30 ýylygyna görülýän taýýarlyk işleri barada hadabat berdi. Şeýlekem Daşoğul vilayatyna paýta ýygymyna 15 sentýabrda başlamak we ýetişdirilen hatyly ýetgisiz ýygna almak üçin ýerine getirilýän taýýarlyk işleri, vilayatyň şaly meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleri we şalynyň ýokary hatylyny almak ugruna edilýän tagallarlar barada hadabat berildi. Häkim kabul edilen maksatnamalarda kesitlerin wezipeleri üstünlükli durumça geçirmenin çäklerini, şu üçin meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hili geçirmek, mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramyny münasip garşylamak ugruna vilayatyň etraplaryna alınıp barýan toplumlaryň taýýarlyk işleri barada aýtdy. Şeýlekem Türkmenistanyň halk maslahatynyň nobatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işleri barada hadabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ýurdumyzyň sebetleriniň durumçy ykdysadydan ösüşine mühim ähmiýet berilýänini bellemek bilen Daşoğul vilayatyna alınıp barýan işleriň häzirki döwrüň talaplaryna doly laýyk gelmeligini, şonu daýhanlaryň durmuşyny mühim ähmiýetli mögümlerin obagçylyk işleriniň guramaçykly geçirilmeligini aýtdy. Hemde bu wagtda häkime birnäçe tawşyklar berdi. Döwlet başçylygynda buğday ekişiniň ýokary hili we öz wagtyna geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň netijesini belläp, häkime öňde durýan işleriň ýokary depkinlerini üpçün etmek, şonuň ýaly bar bolan serişleri, obagçylyk teňkalaryny ulanmak üçin ýerüş şäherler görmek taşyrdy. Şoňa baglanykda ýerleriň hasyllygyny hemde agrotehnik çäreleriň netijeligini ýokarlandyrmak babatyndaky işleri almy taýdan çemeleşmegiň ähmiýeti bellenildi. Bu işleriň öz wagtyna we ýokary hili geçirilmegi mühim talap bolup durýar. Paýta ýygym mögümine işlediljek kombaynlaryň, ýük ulaglarynyň, paýta rasylaýjy kärhanalaryň we kabul ediş garmanhanalarynyň taýýarlyk derejesine mühim ähmiýet berilmeliler. Güýlük yer almadan, güýek we beýleki obagçylyk ekinlerinden, şol sanyna şalydan bol hadyr almak ugruna ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işleriniň agrotehnik talaplary laýyk gelmegi zerurdur diýip hormaty prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly binalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak meseleläriniň üns merkezinde taklanmalygyny aýtdy. Şeýlekem Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýetli meseleleri öz içine aljak nobatdaky mejlisine taýýarlyk işlerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylygyny bu wagtda degişik görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew obagçylyk buğdagynyň öňünde durýan wezipeleriň durumça geçirilişi, buğday ekişini öz wagtyna geçirmek, käreniçi gallasary ýokary hili tohum bilen üpçün etmek boýunça döwlet başçylygymyzyň usul beren tawşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Häkim sentýabr aýynyň fikirine paýta ýygymyna geçmek we obagçylygyna mühim mögüm hataplanýan ýygymy guramaçykly geçirmek, onda işlediljek teňkalaryň büýükdürşlik hereketini üpçün etmek ugruna alınıp barýan hemme taraplaryň taýýarlyk işleri barada hem hatabat berdi. Vilayatyň şaly we beýleki güýlük obagçylyk ekinleriniň eklen meýdanlaryna alınıp barýan ýygyk işler barada aýdyp, häkim bu işleriň agrotehnik talaplary doly laýyk gelmek ugruna ýerüş tagallarlaryň edilýänini belledi. Şonuň ýaly ýurdumyzyň baş bayramyny, mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamak boýunça görülýän şäherler we Türkmenistanyň halk maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşyk wekiller bilen geçirilýän taýýarlyk işler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günler vilayatda alınıp barýan mögümlerin obagçylyk işleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmeligine üns çekdi. Hemde burada öňde durýan wezipeleriň dogry derejede ýerine getirilmek ugruna ýerüş tagallarlaryň edilmeligini belledi. Döwlet başçylygymyz geljek ýylyň hasylynyň düýbüniň tutulýan pursatlaryny alınıp barýan işleriň bellenlen agrotehnik möhletlerde we ýokary hili geçirmeginiň düýrüň talabydygyny belledi we bu wagtda häkime birnäçe anyk görkezmeler berdi. Şol wagtyň özünde paýta ýygym mögümine taýýarlygyň şäherlerine alınıp barýan işleriň wajypdygy, güýlük yer almadan we beýleki obagçylyk ekinlerinden ýokary hadyr öňdirmek üçin ýerüş tagallarlaryň edilmeligi, şaly meýdanlarda alınıp barýan ýygyk işleriniň agrotehnik talaplary doly laýyk gelmeligi bellenildi. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasy laýyklykda şu üçin meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmek ugruna ýerüş tagallarlaryň edilmeligini aýtdy we bu urda degişli tawşyklar berdi.
Şeýlekem hormatly prezidentimiz muqaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýylyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly binalaryň gurulşyk işleriniň bir gödükçülükde saklanylmalygyny hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk işlerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu babatda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Mary vilayetiniň häkimi Ana Berdiýew vilayetde alınıp balyan işlerin ýagdaýy, Hyzgutanyna güýlük buğday ekşini guramaçykly geçirmek oruna edilýän işler, babadyýhanlaryň ýokary hili tohum, dökün, tenkeler ýeterlik derejede suwar suw bilen üpse edilişi barada hatabat berdi. Şeýlekem paýta ýerine görülýän taýýarlyk işleriň çäklerini, mögsime degişli ähli gullyklaryň taýdaşly işini üpçün etmek, paýtara syraýjy kärhanalaryň we kabul ediş harmanhanalaryň taýýarlyk derejesi barada edildi. Şol bugatın özünde vilayetde güýlük yer almadan we beýlik ekinlerden ýokary hatyry öndürmek ornuny edilýän tagallalar güýlük gan şoňlaryna agrarien kadra laýyklykda ýygyk etmek boýunça ýaýlangylan giňme çörül şäherler barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim ýurdumyzyň muqaddes garaşdyrlygynyň şanly bayram münasibetli dawarlary ýokary derejede guramak maksady bilen degişi işleriň amala aşyrylýanyny, Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlygyň çäklerini ýeruri işleriň alınıp barlyanyny aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şu günler oba ähmetkeşleriň öňünde güýlük buğday ekşini belirlenen möhletlerde we ýokary hili geçirmek, paýta ýymna guramaçykly geçmek ýaly mühim wezipeleriň durýanyny bellädi. Hemde bu işleriň toplumlaryň ýetasy agrarien kanyň kadrana laýyklykda geçirilmeginiň wajypdygyna ünsçekdi. Ýygyn mögsümine işlediljek kombaynlaryň we beýlik tenkeleräň hatyry kabul ediş bölümleriniň büýükdensiz işledilmegi möhümdir. Şoň bilen baglykda vilayetde güýlük obaz wekillerinden alynýan hatyryň mukdaryny artdyrmak, gançoňlaryň edilýän ýygyk işleriniň agrarien kadra laýyk gelmegini üpçün etmek döwrüň möhüm tarapdyr diýip döwlet başlygyny bellädi. Bu bagatda häkime birnäçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz kabul edilen döwlet maksatnamalaryndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine, ýüren jogapkärçilikli we himmet taraplaryny tatda çemeleşilmeligini, öňümçüge häzirki zamanyň özen tejribesiniň, täsir usullaryň we sany ulgamyň işiň ornaşdyrylmalygyny bellädi. Döwlet başlarymyza ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyk münasibetli meýilleşdirilen dawarlaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek meselelerini ýygyderli gödükçülükde saklamagy taşyrdy. Şeýlekem Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk işlerine guramaçykly çemeleşilmelidir diýip döwlet başlaryny babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geldiýew söz berdi. Vice-premier häzirki günlerde ýurdumyzyň obaglyk toplamyna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şeýlekem feodal ykdysady, almatiýan we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen özek toparynyň ýakyny geçiriljek nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bellenşýäli, häzirki döwürde türkmen özek hyzmatdaşlyk gatnaşyklary hil taýdan täze derejäge çykyp, ol birnäçe uglary ölçün alýar. Şoň bilen baglykda Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasynda dürli gurlar boýunça ýoly goýulýan hyzmatdaşlyk häzirki döwrüň talabyna we iki ýurdun bar bolan äger türlü mümkinçiliklerine laýyklykda himmet taraplaryny istirýär. Bilelikdäki toparyň nowatdaky mejlisinde birnäçe gurlar boýunça iki taraplaryň bähwetli aralaşyklar gadanlar. Olaryň üstünlikli ýerine getirilmeginde bu topary möhüm orun degişidir. Bu bolsa hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklarynyň taýdaşly ösüşini üpçün edýär. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk, hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklaryna döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýänini belläp, feodal ykdysady, almatiýan we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen özek toparynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işleriniň möhümdigine ünsçekdi. Munyň özi dost doganlyk Özbekistan bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hemde Özbekistan Respublikasynyň dostluk, doganlyk we hoşniyetli goňşulyk görelgelerine esaslanýan hemde aýakly puwdaklary ölçün alýan köp taraply gatnaşyklary okgunly käýfiýet bilen tapawutlanýar. Ýokary derejedäki duşuklaryň we gepleşikleriň dowamyna gadandan alaşyklar, geljegül meýilnamalar, iki ýurdun arasynda syýasy, feodal we medeni gatnaşyklary has ýokary derejede çykarmaga görükdirilenler. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz vice-premieri özüniň özek kärdeşi bilen feodal ykdysady, almatiýan we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen özek toparynyň nowatdaky mejlisiniň geljek hepde geçirilmegini ara alyp maslahatlaşyp, mejlisde garaljak meseleler boýunça pikir alşmaklarynyň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy we bu babatda degişli görkezmeler berdi.
Milli lidermede Türkmenistan'ın prezidentinin yol başlığındaki hükümet vekiliyetinin Özbekistan Respublikasyna yakynda boljak saparynyň dowamyna gadanlan laşyklar boýunça degişe resmi namlary gol çekilejekdigini aýdyp, bildirilen halkara çäreleriniň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda anyk tawşyklar berdi. Hormat prezidentimede Türkmenistan paragatçylyk we anlaşmaň watan diýilip plan edilen ýyl üçin kefiýetlenen ähli wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň wajypdygyny bellädi. Munun özi ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly tinäniň munasyp derejede garşylanmagyna aýratyn möhümdir. Döwlet başlarymyz vilayatleriň häkimleriniň kefiýetlenen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine jogapkärçilikli we hemme taraply itaatda çemeleşmekleriniň ýurdumyzda adyk bolşygynyň hasy üpçün edilmegine, halkymyzyň awadançylygynyň berkedilmegine möhüm orun eýleýändigini bellädi. Bu babatda iş maslahatyna gatnaşanlara anyk görkezmeler berdi. Şöhratly senelere wehmet sowgatlar bilen barmak halkymyzyň asylly däwidir. Hormatly prezidentimede sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, bir karar watanymyzyň arawaçlygynyň hemde halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmegiň beýikligini alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Türkmenistan'ın prezidenti Braziliya Federasiv Respublikasynyň prezidentini ýurdun garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adynyň Braziliya Federasiv Respublikasynyň prezidenti Jair Bolsonaro hemde onuň üstü bilen ýurdun ähli dostlukly halkyna Braziliýanyň milli bayramy garaşsyzlyk güni münasibetli Twitter'den gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny ýolady. Döwlet başkanymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Jair Bolsonaro berk jan saglyk we bagtyarlyk Braziliya Federasiv Respublikasynyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde rowançlyk arzuw etdi. Hormatly prezidentimiň bilimleri we talip ýaşlar güni hemde täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýurdumyzyň taryhy, ýaş nesliniň mukaddes borjy, hemde wezipeleri bardy geçen umumy okuw sapagy hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Şu münasibetli hoşallyk maslahatlar geçirilýär. Türkmenistanyň guruluşy we senagat toplumynyň guramagyna geçirilen hoşallyk matlagy işen käsete betlendi. Hormatly prezidentimiz okuw sapagyna mukaddes garaşlygyň ähli üsüşlerimiň, şöhratly üstünliklerimiň bünyady hökmüne ähmiýetini aýratyn melledi. Muňa özi Türkmenistanyň häzirki döwürde ýetin derejesi bilen berk baglydyr. Şu döwrüň içinde ýurdumy demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet guruluşynyň bünyatlaryny ýygydarly berkitdi. Iqtisadiýetimiz döwrüwaplaşdyrly. Döwletimiziň dünýä bileleşigindäki ornuny ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işleri amala aşyrly. Garaşlygyň ilkinji günlerinden ýurdumyz parahatçylygy, dost ogunlygy dawralandyrýan oňyn bitaraplyk ýoluny saýlap aldy. Dünýä döwletleri, halkary guramalary bilen özara bähwitli gatnaşyklary ýoly goýdy. Bular barada çykyşlarda aýratyn mellenli. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly, ýaşlarymyz ähli güýçlerini, bilimlerini hemde başarnyklaryny watanymyzyň ötüşlerini bagş etmeliler. Halkymyz altyn tagypalary bilen taryha girjek Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan eýlip yglan edilen ýylyň her bir gününi şanly wakalary hem zähmet üstünliklerini betleýär. Bugün baýmany mazmunly, ýokary dörejilik ruhuny ýugurlan çäreler ýurdumyzyň ähli sebetlerini gurşap alýar. Hormatly prezidentimiň ýaşlary hemişe ilim bilime, pähim paýhata, akyl danalygy teşne bolmagy, öwüt bermegi aýratyn ähmiýetlidir. Umumy okuw sapagy üçin matlagda gatnaşyjylar hormatly prezidentimde hoşallyklaryny beýan etdiler. Hormatly arkadaşlarymyň talipler we okuwçylar bilen geçiren duşugyna bagşlanan hoşallyk matlagatlaryna ýurdumynyň ýokary okuw mekdeplerine de giň erim berilýär. Mukaddes garaşlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň öň ýanyna geçirilen bu duşuk 2021-2022-nji täze okuw ýylynyň ajaýyp başlangyjy boldy diýip çykyş edenler bellediler. Bilim ulgamyna alınıp barlayan işler ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleriniň watansöýüji, ýokary ahlakly, beden we ruhy taýdan sagdyn, döwrüwap we hemme taraplaryň kämil adamlar bolup ýetişmeklerine esasy bünyat bolup durýar. Maslahatlara gatnaşanlar berqarar watanymyzyň awraýyny belenden belende galdyrýan hormatly prezidentimize üstünlikler arzuw etdiler. Hormatly prezidentimiň parasatly başçylygyny milli ykdysadyýetimiň dürli pudoklaryna uly üstünlikler gazanylyp belen sepkitleri ýetilýär. Balkan welaýatynyň Türkmenmaş etrawynyň gynly şäherçesindäki tebii gazy gaýtadan işlemek hemde polietilen we polipropilen önümçiligi boýunça gaz himiýa toplumyna alınıp barlayan netijeli işlerem munyň anyk suwutnamalarynyň meridir.
Yurdumyzyň ägirt ulgorlary eýe bolan çygymal serişdelerini senagat taýdan gaýtadan işleýän häzirki zaman ölümçülük toplumlaryny gurmak hemde olardan alýan önümleriň daşarky bazarlara çykarylýan meçhurlaryň ýylygydaryl artdyrmak hormatly prezidentimiziň döwlet syýasatynyň aýratyn ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu awatda Gaz Hime senagatyna uly orun degişlidir. Türkmen Hime döwlet kanseriniň gynanyndaky polimer zawody hime senagatyny östürmek maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde. Hemde ýurdumyzy dünýäniň senagat taýdan ösen döwletleriniň hataryna çykarmakda ýetilen belen tepkitleriň biri boldy. Gaz Hime toplumy ýurdumyzyň ummatsız gorlary eýe bolan mawy ýanygyny senagat taýdan gaýtadan işläp, ondan dünýä bazarlaryna uluslegden peýdalanýan Gaz Hime önümlerini öndürmekde. Hemde olaryň daşarky bazarlara çykarylýan meşhurlaryny artdyrmakda täze mümkinçilikler döretdi. Bir toplumyň ölümçülük kuwaty ýylly tebii gazyň 5 milliard kub metrini senagat taýdan gaýtadan işläp, ondan 386 000 tonna polietileni hemde 81 000 tonna polipropileni öndürmäge mümkinçilik berýär. Bir döwrap karhanada polietilen we poliproplen öndürmekde sarp edilen tebii gazyň galan meçhuri arasa ýanyk söküminde peýdalanmak üçin gaz geçici ulgamlar arkaly sarp edilere uğradylýar. Polimer zavodunda öndürilen polietilen hemde poliproplen çygymal serişdeleri dünýä bazarlaryna ýokary islegden peýdalanylýar. Külkönülen poliproplen polimer plionkasyny, emeli süýümi, berklik arkaly tapawutlanýan termoplastlary, turbolary, berk tanaplary, dürli polimer önümlerini, gaplaçy serişdeleri, mebelleri, dürli libaslary, awtomobil üçin süzgüçleri, ady önümler üçin gaplary hemde beýleki birnäçe önümler öndürmekde giňden peýdalanylýar. Polimer zavodunda öndürilen polietilenem şunun ýaly islegli önümleriň biri bolup, olam dürli haritlaryň önümçiliginde giňden peýdalanylýar. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk taryh senesini ullan toýlayan mähriban watanymyzy ykdysat taýdan depkinli ösýän döwletleriň arasyndaky münasip oruny has berkidýän şunun ýaly 20 çörli taslamalaryň hatarynyň ýylygydaryl artmagy agdy bir halkymyzyň bayramçylyk şatlygyny goşulandyrmak bilen birlikde arkada prezidentimize ajaýyp namanamyza bolan bu ýytonjuny kämiliň täze belentliklerine göterýär. Türkmenistan parahatçılığın anlaşmanın watan ýylyny ýokary iş görkezlerini isleýän kärhanlar berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň her bir günni gowanyjy netijeleri ýetirmek üçin ähli çaýlar görýärler. Muňa şu ýylyň her bir günni gazanlaýan üstünliklerim doluş haýaty edýär. Belen sepkitleri tarap ynymly barýan idara kärhanlaryň batlyk adamlary bellenmäge münasipdir. Şeýle kärhanlaryň arasynda Türkmen döwlet kanseriniň daşowy gadakdyrş müdürligi bar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne müdürligiň hemem oň ýerlerdäki düzümleriniň berjaý diýen işleri şu ýylda getiljek belen sepkitlerden habar berýär. Çünki olary işleri tutuş giýjegini dowamyna ýokary guramaçylyk derejesinde ýol goýlandyr. Türkmen gadyny dünýä bazaryna çykarmakda hemem ony hil taýdan ýokary derejede bolmagyny üpsün etmekde kärhananyň işi hünärmenleriniň alyp barýan işleri öwge münasipdir. Hormatly prezidentimiň paratatly başlanyny eşiretli zamanamyzda kärhananyň durmuşynda düýüp bir täzelenişiň bolup geçenini bellemek möhümdir. Bu ýerde hormatly prezidentimiň ak pata bermek bilen işe girdilen döwrwap peshalar hemişe saat we bökdünşde iş edilýär. Şolaryň arasynda derýalyk önümçilik edarasynyň gady geçiriji deshalary bar. Olurda işleri dünýä ürünlerine laýyk gelýän kompýuter tehnologiýalarynyň kömegi bilen dolanyrlar. Giýjeginiň dowamyna 4 iş çalşygyna zähmet çekýän hünärmenler iň häzirki zaman kompýuterlarda işlemegiň kemil tejribesini ele alýarlar. Bu ýerde ýerleşen gaz gysyjy hemem gaz geçiriji deshallarda zähmet çekýän hünärmenleriň esasy bölüginiň ýaşlardan ibarat bolmagy diýsen gowunurjydyr. Bu deshada zähmet düdügün nizamynyň puhta berjaý edilmegine, oňoýly iş şertleriniň düredilmegine, hemem her bir hünärmen barada uly aradalan edilmegine aýratyn ünserler. Özleriniň gadanýan zähmet ýeňişlerini gowanýan müdürligiň hemem oňy ähli düzümleriniň zähmet söýür hünärmenleri, iş gullukçylary, nebitgaz ulgamyna amraşyrlaýan uly işler üçin düredilýän ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezident we tüý sürekden alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň parasatly we öňden görjülükli başlanlygyny ýurdumyzyň milli ykdysadytynyň esas budaklarının biri bolan owa hujulugyny döwrwap özgertmek we ösürmek uğruna ägirdir işler durmuşy geçelýär. Şonuň netijesinde güneşli diýarmyzda esas owa hujuluk ekinleriniň öndürüşiniň mukdaram ýyl saýyn artýar. Bu budakda soňky ýyllarda gazanlaýan üstünlikleri, ýetilen belen sepkitleri ilmiň gazananlarynyň şeýle innowasion tehnologiýalaryň barha giň ornaşdyrylmagynyň ýardam ular. Ine şeýle ösüşleri ahal bolatynyň etraplaryna ýerleşen telekeşilere degişli bolan, ýyda ýetirilen miweli baglaň giň meýdanlarynam görmek bolýar.
Bereketli Türkmen toprağında miweler özüniň datly tüýjü tagamy bilen ir wagtlardan bäri dünýä ýaşkardyr. Ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň telekesi kärendeçileri hem bagwançylyk işini üstünlükli ýola goýmakda indi baý tejribe topladylar. Soňky ýyllarda welaýatyň Kak etrafynda öz işiniň ustady bolan telekesi bagwanlaryň uly topar kemale geldi. Şeýle telekesleriň biri de Türkmenistanyň fenagatçylary we telekeslери birleşmesiniň agdaty bolan lezzetli miwe hojalyk jemgyýetidir. Olar özlerinden anylan kärende ýerlerini alma, armut, şettali, ülje we badam ýaly ençeme görnüşli miweli baglar ösdürip, olardan bol hasyl almakda öz başarnyklaryny iş ýüzünde görkezýärler. Döwlet başlanmadyň halkymyza özümiziň bereketli toprağymyzda ýetişdirilen miweler bilen bökdensiz üpsün etmek babatda öňde goýan wezipelerinden ugralýan telekesi bagwanlar şu günlerim ihlasly zähmet çekýärler. Çäksiz ihlas indirilen aňyrsana bärtini göz etmeýän baglyk meýdanlar daýhan göwnüni galkandyrýar. Häzir kuwatda tebigat gözelligini öz bolşy nur saýan miweli baglardan almanyň, şettalynyň, miwele oturan hatarlaryny görmäge göz gerek. Telekesi bagwanlar durly görnüşli miweli baglary ýydyk etmek bilen birlikde ýaş nahallary ýetişdirmek babatda da ýydyk aladanylýarlar. Ýaş nahallary ýetişdirmekde ilmiň gadanlaryndan netijeli peýdalanylýar. Seçkiçilik işinde esasan ilhalar görnüşli miweli baglary seçmekligi aýratyn üns berilip, baglaryň has ýokary hasyl berýän we şol sanda yerli şertlere uýgunlaşan ir, aralyk we giç bişýän görnüşleri saýlanyp alynýar. Şeýle hem bagçylykda öňde barjy tejribeler öwrenilip, talap bildirilen täze görnüşler önümçiligi ornaşdyrylýar. İşleriň netijeli we täzeçe gurulmagynyň hasabyna welaýatda telekesi kärendeçleriň ihlasy bilen miweli baglaryň meýdany giňeýär. Bu miweli baglar döwrüň ösen talap bolan damjalayyn usul arkaly sugurulýar. Döwrap tehnologiýalary owajalygyny ornaşdyrmak işleri ýurdumyzyň çar günjünde dowam edýär. Ahal welaýatynda da üstünlükli ýerine ýetirilýär. İşlerin gıdgalagyny gitmegine Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Kak etraf komitetining agdyr işgärlerim bagmanlaryň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň ýakyn ýardymlaryny berýärler. Welaýatyň Kak etrafynyň ekransy bagmanlarynyň häzirki wagtda çekýän netijeli rahmetleri halkymyzyň toý sajaklarynyň il günümiziň gündelik sarp edýän miwe önümlerinden hemde olardan taýýarlanan nady ummatlary bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan ynam puwtalandyrýar. Hormat adamlar, numarsa yurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 6-njy sentýabrda saat 20-den 7-nji sentýabrda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulgunyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 8-13 metr käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 20-25 gradus, gündüzini 31-36 gradus, kenarky taraplaryny bolsa 29-34 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny asken bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 19-24 gradus maýl. Gündüzini 33-38 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 16-21 gradus maýl. Gündüzini 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 18-23 gradus maýl. Gündüzini 34-39 gradus ysy bolar. Daşowda welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 15-20 gradus maýl. Gündüzini 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut hawa bolup, Demirazak kulmatardan teleskopda 7-10 metr ýetýän şemal üzer. Hawa gijetini 22-24 gradus maýl. Gündüzini 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça sentyabr aýynyň 7-sini magnit hadisynyň durnukly ýagdaýynda saklanyny arşylýar. Edit watandaşlar, güýz passyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp,
Pasırın aýratynlyklarına laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada todan bölejikleriniň kadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip bilenjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maksat berýär. Mehribany ileşler, bular berjaýansyňyz ýylyň issenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşeretsenýär. Ählet şoň özüne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolan